Repa Serdar Saparov bilen aýry diýen klibini görýäs. Oglanlar bir ay bolupdyr çykanna 12.000 prosmotrlaryň YouTube'da dowam edýär. Mäňizem gelen, yetip gelen täzeýliňiz bilen, geçiren bayramymyz bilen gelin näme oglanlar klibe dowam edýäs, işinde de dowam edýäs gitdi. Meni kılamam, kaldım, sever sevip boldum. Benim bir adam karar, yürüyüşüm da. Dedim şu aşerdak ýalňyşyna. Benim bir adam karar. Kompüteriň ýüzüne hiçini seretmediňizmi? Haça bir girin, ýazgy ýazan bolsun, bir iki üç harf, ştada harf görnen. O doğrudan prosa girdiňiz, şeydi klawiatura ulanmasa şo näme ýazyp oturan belli däl doğrudan. Ýöne rабочий stol görnüp dur aglallar. Şulny, haýky studiýa işlem bolsa, siz elementarny ýalňyşdan geçip bilen go. Näsin şu ýalňyşyňyz? Dal şu dowam edýär klibi görýär. Näme aznaçaýny berýär? Inni göreli. Söýü hakda da takda men gowy görýär şurada taryhly job bolsa, hani göreliň näme razbyty sabyty berýärni bide. Yürüyüşüm da, yönü sana taraftar. Yokluğumu bırak, sen için edenlerimi. Bir de sara, ki sana karışma. Bir geçen var, bir geçen var. Benim baradım kara, kirli yalnızım da. Yönü sana taraftar. Yokluğumu bırak, sen için edenlerimi. Bir taraftar, yokluğumu bırak. Sen için edenlerimi. Bir de sara, ki sana karışma. Bir geçen var, bir geçen var. Sen yolum ayrı ayrı, seni sevmeli ayrı ayrı, benim adım ayrı. Men bilem o kimsin rejissöriňiz bolly, oglanlar gaty skuchna görkezýäňiz. Eýer öňkü klibiňizde de men şonu aýdyp geçdim, şo gaty erwet skuchna görkezýäňiz. Bolýan adamyň emosionalny bolýan tarapyny simboli gowy görkezmelýärmi oglanlar? Şonu bir denisi edip adama näýlek şonuň agyrsy badygyny ennamyny. Men hiç de görmedim şo taýda. Oglan gynanyp ber, döwülüp ber dogrudan işte ýügüden. Ýanyp ber şol. No men ol emosiýany görmedim. Nol emosiýa. Ayrı boyu bildi, sayıcı ayrı. Senin yolun ayrı ayrı. Seni sevmeli ayrı ayrı. Benim adım ayrı. Ayrı boyu bildi, sayıcı ayrı. Bu oyunu düzelim, odanamıyordum yönü bu ne kerimin. Zımzırlaymadı telimin. Sen için geçen vakti benim geçmedim, durup dur helihin. Bunu bilmedim ben sen yanımın. Bezelli merseler, naralli erteler, üzüllü perdeler. Ne saydım bekmemeni, durmayan o yerdemin. %100 durma uçuyla minni bize yüz verek. Oyun mollu bağır, kim birinci varsa gitmeşek. Bütün nemeler kalır, nemeler görürsün. Söyleyip derle dünya diyecek, ağırlanıp görürsün. Vah yer yuvutsun bu vaatları görmezlerle. Bizim derdimiz alıp iyileri. Seret. Seret. Yani oglanlar kim görýän bolsa, kim sinäýän bolsa, oglanlar gyzar. Yani ştad nämeňiz bar? Kalır nemeler görürsün. Söyleyip derle dünya diyecek, ağırlanıp görürsün. Gelýär kadr geçýär çemedan dur. Inni şo gyzyň eşiklerini wroji şo çemedana goýup inni iýerjek ýa-da özi gidip barýar. Doğrudan ýöne ýesli любой kadrdan kino tarapyndan al. Daway kinolardan göreliň doğrudan men diýänim ýalan. Diýeliň kinolardan alalyň. Şo taýda şkaf açan bolýar ýa ýokurdan alanmaly bir ýerden çemedan almaly ahyryn. Taýyndyran o ahyryn. Elementar ýene üçünji ýalňyşyňyz. Yığnadı, alli çemedani depdi. Gide logika. Oglanlar, men ýene bir gede gaýdym. Kim şol klibiň rejissöri bolan bolsa, men şol adama ýüzlenýän. Sen şulatlar ünsvermelämi dostum? Şo taýda emosiýa ýok. Emosiýa vermelisin.
Sen ilkinci klip menne klip bilen gelýän sen ýanyna. Sen kartina görkezende can olsun sen emotsiýa bermeli. Sen şu emotsiýasyny seretmeli. Gelip de klip aýdyp durady. Söýgü tarapyndan ýanny koýdy karaçy maýdanyna. Wow diýen bir emotsiýa bermeli sen. Kartina boş geçmeli. Läne şu kartina pul berdiňiz, dogry dämi? No, boş geçdi men üçin şu. Emotsiýa ýok. Dalşy. İleri getirmeler, hiç akşam boyun atmadır. Elini boynun ağdırar, bence yolunda geçmez. Oyunun ağdırar, hiç saklanmadık yani. Bozulun arada, vah enzek görürsün, kara şov ağdırsın. Sen yolun ayra ayra, seni sevmeli ayra ayra. Ben adırımı ayra ayra, koyuverecek sayıcı ayra. Sen yolun ayra ayra, seni sevmeli ayra ayra. Ben adırımı ayra ayra, koyuverecek sayıcı sayla. Ne men şu günden beri klipde size teatrlik aýdyn klipde men bal beremok. Bal siz kommentaryda ýazýaňyz. Oglanlar gyzak bal siz ýazýaňyz. Şu klipe näçe bal beresiňiz gelýär. Özüňiz men bile gördüňiz, men ýalňyşyny aýdyp berdim. Dawaçynda malýaňyz bal goýýaňyz özüňiz. Kommentaryda aýdyn. 8'e 10'na 8, 10'na 7, 10'na 5 bal siz berýäňiz. Indi men diýjek bolan adam şul klipde maňa 0 emosiýa. Men öz tarapyma aýdyn. Maňa 0 emosiýa berdi. Gaýgyly tarapdan, gynançy tarapdan da aýdy. Ýöne koý özbekliň klibine geçelim. Siz goýýarýaňyz özbekliň klibine adetmäni. Geýirýäňiz, geçýäňiz, görýäňiz, haýsy klibiniň emosiýa ýok. Simbol sevgi tarapyndan. Emosiýa ýok klipde. Daje oynayan ene zady gyjaş tanayan men bloger şany zadam tanayan blogerim tanayan men kelläm atly sanryny prosta diýjek bolýarlarym oglalarym daje öz isseýän emosiýasyny berip bilmänler. Daje şu ýüzlerine görünüp dur. Sen näme üçin rejissor üstlerine durmadyk. Ahirin bolmasa bir gün siz şu ýalňyşyňyzy düşünersiňiz adamlar. Şoň üçin baly özüňiz berýäňiz şu günden meýlek men bal beremok. Ýöne men ýalňyşyny aýtdym. Maňa karaçym girmedi şu klip. Hemme sağ olun, işiňde düşünük.